Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde Maksat Ataýew. Aşgabatda täze guruluşlaryň ýygy üzülmeýär. Gurulýan ak mermerli desgalar binagerçilik taýdan tapawutlanýar. Döwlet mediýasy täze binalary öwüp barşa çykarýar. Ýöneköý raýatlar olaryň ähmiýetini soraga asynanýar. Dünýä türkmenleriniň bu san Aşgabatyň guruluşy höwesini, hususan onuň äpet binalary gurmak höwesine gönükdirilýär. Türkmen paýtagtyny mähnetligi boýunça Guinness Rekordlar kitabyna giren desgalar az däl. Meselem Aşgabatda Türkmenistan Teleradio Ýaýlymlar Merkeziniň binasynaky ýyldyzyň şekli dünýäde iň uly ýyldyzyň şekli hökmüne Guinness Rekordlar kitabyna girildi. Älim diňjalış merkezindäki çarh dünýäde iň uly çarh hökmüne hasap alındy. Aşgabatyň gün ortasyna dikilen tas ýarym tonnalyk baýdak hem Guinness Rekordlar kitabyna girildi. Ýöneşili äpet desgalar ýöneköý raýatlary nähili peýda getirýär. Şeýle binalaryň gurulşygyndan kim bähwit görýär? Gepleşigimizde Pragadan ýazyjy we synçy Hudaýberdi Harly gatnaşdy. Hudaýberde ýaňy ýakyny Türkmenistanyň Lewap welaýatyna türkmeniň ak öýü adly täze bir äpet garaý binasynyň açylyşy boldy. Şonda binanyň ululugy meniň ünsüm çekdi we bu ýagdaý meni anomal ululukdaky binalar barada gyzyklama döretdi. Ondan arxiv maglumatlaryna siziň gigantomaniýa barada 2011-nji ýylda taýýarlan bir gepleşiňizde duşdum. Onu Türkmenistana Guinness Rekordlar kitabyna giren äpet ululukdaky binalar barada gurrun edilýärdi. Şondan bäri aradan 10 ýyl geçdi. Bu döwrüň dowamyny Türkmenistana Guinness Rekordlar kitabyna giren başga da köp binalar guruldy. Täze maglumatlaryň fonuny, gigantomaniýa temasyny täzeden el alsak, hakykatdan Türkmenistana Guinness Rekordlar kitabyna giren äpet ululukdaky käbir desgalar var. Meselem Türkmenistana Guinness Rekordlar kitabyna giren tas ýarym tonny agramy bolan baýdak var. Baýdagyň sütünden beýik ýa-da Aşgabatyň älim diňjalış merkezinde dünýäniň iň uly çarhy var. Aşgabatyň äpet binalary gurmak höwesine aradan 10 ýyl geçen soň nähili baha berýäňiz? Şol bir siyasatı dawarlandyrmak üçin nähilidir bir serişdeler gerek. Bu esasan diktatorçylyk düzgünlerde ýa-da bir partiýanyň ýa-da bir şahsiýetiň agalygy bilen alınıp barlayan düzgünlerde şeýle bolýar. Onu misallar köp. Meselem eger biz Sowet Soýuzyny alsak, Gorsiýetiň paýtagtyna häzirki İsa halas edijiniň ibadatxanasynyň ornundan ägirt uly halklaryň dostlugy diýen jaý gurulmaly. Staliniň buýrugy bilen ol gurulmady. Ýa-da adaç bundan soňky ýyllary alsak, Adolf Hitler Germaniýada faşistik Germaniýany güýçlendiren adam. Hitlerin teklibi bilen şolar ýaly ägirt uly beýik jaýlary gurmak gözeňinde tutulupdy. Bu şolar ýaly Türkmenistanda da ýagdaý şeýle. Türkmenistanyň lideri, Türkmenistany dolandyrýan adam öz adyny, awraýyny, öz ýeten derejesini haýsydyr bir belen imarat ýa-da bir iň beýik baýdak ýaşular ýaly bir zat bilen dawarlandyrmak isleýär. Bu ýagdaý özüm goňşy ýurtlarda da bar. Meselem häzirki wagtda ykdysady kynçylyklar çekýän Täjikistanyň Merkez Aziýadaky iň uly mesjid gurmak ýa-da iň beýik sütünli baýdagy diklemek ýaly şäherler we Türkmenistanda da bar. Gynansak da ol şunun dowam edýär. Goloýda Aşgabatda arkadagy mehmanhanasy açyldy. Başga da bir topar täze binalaryň meselem Aşgabat City'niň ýa kaşan mehmanhanalaryň gurulşy dowam edýär. Siz Aşgabatyň gurýan täze binalaryny daşdan tinlap buýsanýaňyzmy, gynanýaňyzmy, begenýaňyzmy, nähili duýgular başdan geçirýäňiz? Adaty raýatlary gurulýan şu binalaryň nähili peýdasy ýa siziň pikiriňizçe? Meň pikirimçe beýle bir hiç bir peýdasy bolar öýdemok. Meselem iň täze iň soňky gurulşyk şol arkadag mehmanhanasynyň öňünde sütünler toplumy var. Aýlaw şekilli. Bu sütünler meselem näme gerek? Onu meselem Rimdäki iň uly katolik ibadatxananyň aldyndaky sütünlere negretmeň hiç bir geregi ýok. Men 2013-nji ýylda Türkmenistanda boldum. Şol jaýlary gördüm. Meselem öwülýän hem häzirki döwürde mydama surata düşürilýän ägirt uly ýaşaýyş jaýlary bar. Olar ilki bilen bir ýerine beňzeş. Ikinciden olarda hiç bir amatlyk ýok. Ýa-da
Aşgabatda İngulu köçäniň uğruna köçäniň üstünden köprü gurulupdyr. Ol köprü kime gerek? Onça ulog yok, Aşgabatda maşin yok. Ýöne göz üçin gurulan ulu şäherlerde köprüler var. Gaty beýik köprüler var. Hatta ören çylşyrymly köprüler var. Ine şeýle köprü Aşgabatda da bolmaly diýilen ýörelge bilen şeýledilýär. Onsoň ol Aşgabat ulu şäherleriň ýanyna gaty kiçik görnýär. Sebäp bütün Türkmenistanyň ilatyny jemläninde de ulu şäherleriň bir şäherin ilatynyň ýarşy da ýok. Türkmenistanyň her sebitinde türkmeniň ak öýe adlandyrylýan ak renkli garaýlary gurmak däp boldy. Şular ýaly ulokan garaý näme gerek? Ol nämenin simwolu siziň pikiriňizçe? Şeýle guruluşlara ruhsat berýän häkimetler şeýle äpet binalardan nähili bähwit görýär? Şol äpetligi nähili bähwit berýär? Ol milli duýguny oýnamak üçin, halkyň milli duýgusyna täsir etmek üçin gurulýan bina diýip hasap edýän ýöne gynançly tarapy egerde ýurdun häzirki prezidenti şolar ýaly diňe bir öý guran bolsa, ýekiji bina eden bolsa, ol göze iýlerdi. Ýöne her welaýatda onu gaýtalap gurmagyň näme geregi bar? Meselem ite döredilen ýadygärlik alyp görelýär. Şol alawa ite döredilen ýadygärlik barada köp gurrum edildi. Inni şolar ýaly altyn iti her welaýat merkezini açmagyň näme geregi bar? Ýöne ertirki şol boljakdygyna men inanýan. Sebäp bir ýerde boldumy, diýmek beýleki ýerde de şol bolmaly. Onsoň ine soňky günlerde şol Liwapda açylan täze garaýyň gurrun edilýär, agoý diýjekmi, garaý diýjekmi? Beýle ulu tomoşa jaýy näme gerek? Sebäp Türkmenawat şäherinde öň bardy, şeýle kinoteatrym bardy, teatr jaýlary bardy. Onuň ägir ulu gurmak näme gerek? Hudaý berdi, siziň özüňiz soradyňyz şol agoýmy, garaýmy? Şol döwlet mediasyna agoý diýilýär, ýöne halk arasyny öňden bäri garaý diýip bilinýän bir bina bar, türkmeniň ýaşan öýü bar. Şol haýsy dogry, agoýmy, garaýmy? Ol täze gurulanyna ak bolmaly. Sebäbi täze gurulanyna ak bolýar ol. Ak, ýagny taldan gurýarlar, talyň şiýugyndan diýjekmi ýa-da tal çapyp, ol talyň gabagy sypyrlan, syrlyp aýrylan tal agaçlary ak görnýär. Şoň üçin ol başda ak bolýar, soň ol garalýar. Onsoň ona gara öý diýerler. Ýöne häzirki gurulýany gara öý diýilse has oňat bolar. Sebäbi gara diýmegiň ulu diýen manysy da bar türkmen dilinde. Meselem gara sil, gara dağ, gara gum çölü diýmek, gara diýmek, ulu güýçlü diýmek manyda. Şonuň üçin hem bu jaýa gara öý diýilende de bolar. Eger agoý diýjek bolsaň, ol soň bilen garalmaly. Onu gara sözüniň gigantomaniýa bilen iltişigi ýok däl-de şu ýerde. Siz 10 ýyl ozal bu temany gowdagaňyzda gurrun beripsiňiz. Meselem gigantomaniýa Misir piramidalaryny mysal getiripsiňiz şu ýagdaýa. Şol Hytaý diýwaryny mysal getiripsiňiz. Şol binalaryň äpetligi bilen Aşgabatdaky äpet binalaryň arasynda nähili meňdeşlik görýäňiz? Bir yerde hiç şeyli meňdeşlik yok. Sebäbi olar hakykatdan hem ägirt uly. Türkmenistanda gurulýan iň ägirt uly diýilýän jaýym şoňa ýeten ok. Bir gezek biz Moskwada bolanymyzda häzirki başlangda bölýän ýöne äpet bina gurmak pikri bawatyny nähili meňdeşlik görýäňiz diýjek bolýanlar. Sonra ýalňyş beripdirim. Şol äpetligini, äpetligi bawatyny nähili meňdeşlik görýäňiz. Şol pikir, ýagny äpetlige bolan umtylyş bawatyny nähili meňdeşlik görýäňiz. Ol belli bir derejede şu pikir bawatyna bar. Ýagny Misir faraonlarynyň şol piramidalar galypdyr. Diýmek Türkmenistanyň liderlerinden hem şeýlerek bir ägir beýik ýadygärlik galmaly ertirki gün üçin. Ýa-da Hytaýyň padşalarynyň ören uzun hem beýik Hytaý diýwary galypdyr. Ine şolar ýaly meselem Niýazowdan bir ýadygärlik galmaly. Häzirki Gurbanuly Berdimuhammedowden bir ýadygärlik galmaly. Geljekde meselem 1000 ýyl geçer, aradan 2000 ýyl geçer. Şuny bir wagtlar Gurbanuly Berdimuhammedow ýagny arkada atly prezident gurdurupdy diýen rowayatyň şeýle gurrumuň galmagyny isleýärler. Ine şol meňdeşlik bar. Bu däwirde arkada atly diýdiňiz. Arkada atlymy ýa lakamlymy? Ýok, ol lakam, at däl, lakam. Meselem Niýazow, Sapar Murat Niýazow
Türkmenbaşy diýen ady özüne resmi suratda aldy. Oňa Türkmenbaşy Saparmurat Türkmenbaşy diýip Türkmenistanyň parlamenti pasport berdi. El götürüp ses vermek arkaly. Şol pasportda da Türkmenistanyň parlamentiniň başlygy Muradow dawaraly ýagdaýda Niýazowa gowşurdy. Niýazow ony resmi ýagdaýda özüne aldy. Ýöne eýem bugünkü gün onuň şol resmi ady unutuldy. Häzirki çeşmelerde ýa-da ýazylýan kitaplarda, makallarda oňa türkmenbaşy diýileni oňa Niýazow diýilýär. Saparmurat Niýazow. Inni häzirki prezident barada aýdylanlar. Bir Gözel Şahuliýew ýaly şahirler tarapyndan öňe sürildi. Halk tarapyndan alınıp götürüldi. Entek onu Gurbanuly Berdimuhammedow resmi ýagdaýda öz adyna alanok diýip hasap edýän ýa-da alaýanym bolsa men ol habary eşitmok. Şeýle resmi habary men eşitmedim. Alar öýdüp çaklaýanyň munday bir dagy ýer almatyk bolsa. Mümkin alıp biler. Ýöne soňky döwürde Türkmenistanda barýan siýasat barada öz pikirini aýdýan ençeme web sahypalar peýda boldy. Çykyş edýän adamlaryň sany köpeldi. Öňdiňe bir azatlyk radiosy bolaýmasa, beýle bir garaşsyz informasiýa çeşmeleri ýokdy. Şu soňky dören informasiýa maglumatlary, soňky dören oppozisiýada durýan habar serişdeleri arkada adyny ýaňsa alyp başladylar. Oň üstünden güldüler. Onun gelişmeýänligini aýtdylar. Şondan soň Gurbanuly Berdimuhammedow nähilidir olatdan bir neme çekildi. Eger men ýalňyşmaýan bolsam, soňky döwürde ol Türkmenistanyna az ulanylýar. Meselem her günü 100 gedek arkada sözü ulanylýan bolsa, ýa-da bir 40-45 ýa-da 50 gedek ulanylýandyr, ýöne 100 gedege ýetenok. İnsan soragyda belki de bahasy milliardlarça dollara barabar guruluşyklar ýurtda ýeti ykdysady kynçylyklar dowam edýän wagt alınıp barýar. Siz muňa näil garaýaňyz? İspaniýada ägir uly ykdysady kynçylyk bolanyny Ispaniýanyň karoly, indi karol padşasy bolýar. Bizim Türkmen çaýdanynda bir binanyň alnyna altyn kerpiç goýupdyr. Altyndan kerpiç. Örülýän kerpiçiň arasyna bir kerpiç altından yasalan, altından goýulan kerpiç. Şol millet şol altın kerpiçi görsün, diýmek ýurt garip däl, ýurtda ykdysady kynçylyk baranok diýen pikire eýersin diýilip şeýledilipdir. Türkmenistanyna da häzirki edilýän siýasat ykdysadyýetimiz gowy, biz ösýäs, biz gün-günden baýap barýas diýip aýdýa. Şoňa laýyklykda da biz şeýle belent jaýlary gurýas diýip aýdýa. Eger ýadyňyzda bolsa, Gurbanuly Berdimuhammedow hökümet başyna gelenini şol döwürdäki inflasiýany tanqid edipdi. Niýazow döwründe $1 25.000 manada baryp ýetenligi, gara bazar bilen resmi kursyň arasynda ägir uly tapawdyň bardygyny aýdypdy, şonuň ýalňyşdygyny aýdypdy. Şu Gurbanuly Berdimuhammedowyň özi. Ýöne häzir näme üçin şol gara bazardaky baha bilen dollaryň resmi kursyny diňişdirmeýär. Sebäbi dollaryň häzirki resmi kursy 3,5 manat bolmagy onuň siýasatyna gerek. Biz Türkmenistanyň milletine dollar hasabyndan, resmi dollar hasabyndan plança dollarlyk aýlyk berýär. Ya da garra adamlara, yarawsyz adamlara dollaryň resmi hasabyndan plança dollar kömek etýär diýe. Şol sözi, şol pikiri aýtmak üçin ol şol kesgitli mırhtan çykyp bilmän gelýär. Şonuň bilen birlikde de Berdimuhammedow şeýle uly ägir hiç kime geregi bolmajak jaýlary gurup öz awraýyny, öz siýasatynyň, öz alyp barýan häzirki amatsız siýasatynyň dawarlanýandygyny görkezmek isleýär. Hudaý berdi, gepleşimde gatnaşyp beren gurrunlaryň üçin köp sag bolun. Siz hem sag bolun. Hormatly dinleýijiler, dünýä türkmenläriniň bu sany hem tamam boldy. Ýene-de efir torkunlaryna duşuşýança hoş sag bolun.